Türkmenistan'a baramna Mahtumul Gişan'ın sözlerinden yazılan kitabı bana bir yadigarlık verdiler. Kitabı açtım. Bir söz näçe var fikrimni aylanıpdy orada. Şairimizin düşüncesi barada. Aýtýar, boş galypdyr gapyl göwre, merdane birew jan ister, yürek bagrym kılıp para, asuda zaman ister. Şeýde bir yürek kısma barda şairimizin kalbyna, bir döwürden kepläpdir. Bir döwri isleýän asudalyk bolsun, näme diýeniňe düşünýärler, ışık bolsun, sulh bolsun. Ondan görýän 300 ýyla golay geçmeli. Şu wagt bir döwri ki biz asudalyk bar. O zaman şairimizin sözlerinden belli. Yürek kısma varmış, jeňleri varmış, kemçilikleri varmış. Beýle parahatlyk ýokmuş. Şu kıssanmaly sebäp bolupdyr. Şeýle bir dua ýanyk şairligimizin kalbyna, yüregine, diline goýulmak şu asuda zamany bir zamanlar isläpdir. Ilan görýän şu wagt bir döwri ki şu asudalyk bar, şu agzy birlik bar. Mesela men arada Türkmenistan'a gittim, geldim, karşıladılar. Ön baştan Türkmenistan'ın Türkmenliğin gerçekliğinin, mertliğinin edilmediğini aydınlarına fırlarına kullanıyordum. Ama bugün netifette aşağıda yerine, Akşehir'e gelmek, dünyada birinci arkalarıptır, bir nesli sep olanıyor. Telefon üzerine işte tarihimde, eşitlerini de yakından görmek benim için bir büyük bir mertebe. Araştırmak kovanın kebirleri, adından doğruluğu, yolundan araştırılığı, her dadı yürek oturup dur, sağlıktan büyük o adamın bir datı vatanı vermek. Türkmen halkının milli lideri, kahraman arkadaşımda, hem de arkadaşlı kahraman serdarımdan çok minnettarlığımı bildireyim. Hurmat koydular, sila koydular, arkaýyna bäri geldim. Ya Türkmenistan'dan doğullarımız bäri gelip durlar. Şeýle bir sulh var. O zamanlarda beýle zatly ýokmuş. Beýle düşünüp bolýar, o wagtky düşünjeler, o wagtky kyssanmalar bir dilekler döredipdir. Şu dileklerin sebäbi bilen bolsa, eýlen şu parahatlykla bar. Şoňa sebäp bolanlaryň jany sag bolsun. Iň gowy döwürde men şumat ýaşaýakmy kadiýenne. Şu wagtky parahatlygym, şu wagtdakiläriň haýır dualary, dilekleri şoň sebäbi bilen bolup bilýär. Ve ilk baştan Mahtumul Gişan'ın düşüncesini aktaranına, goşkularını seyredenliyim görüyen, nefsine gaýym durabilmegi adamlıktan çürün şert bilýär. Herkes nefsini yeňip bilsin diye. Öz içindäki garaňkylygy, bitaraplygy diýdi. Türkmenistan'a baramda bir zat meni beter gyzyklandyrdy. Şu bitaraplyk diýen bir gülleri bar. Sulh diýe, agdy birlik, dostluk diýe. Şu düşünjä etdim ki her adamam öz içinde şu bitaraplyga yetip bilse, şonda huzur, şonda dinç gelýär, şonda parahatlyk gelýär. Muny görjek bolan öz içimde telekelik barmy? Özüme gaýym durup bilýärmi? Nefsime gaýym durup bilýärmi? Mahtumul Gişan ýanak ulakan şairlerimiz şonu gyýrypdyrlar. Agdy birlik bolsun, dostluk bolsun, gatnaşyklyk kesilmesin. Ýaxşy niýet bilen inşallah dowam edip bileýin hemmämiz. Bu ýolda hem şoňa sebäp bolan hem Taňry ýarkasyny berýän Türkmenistanyň hurmatly prezidenti hem Iranyň ýol başçylary Taňry ýarkasyny bildirýän şu dostluk beýik-beýik konsertlere, beýik-beýik agdy birliklere, beýik-beýik dostluklara sebäp bolsun inşallah. Ýola dowam. Agzy birlik ölmesin, solan gülle güllesin, tiken döwürde döremesin, yalan sözle yaramasın, kölegele dar bolmasın, çöregede zar bolmasın, ölen ýylla ýaz bolsun, yaman sözle saz bolsun.